Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Bu gün irräk geldim. Maşyn bazara hey, iň ir gelenim öýtýän 8.30 sagadan. Maşyn bazar gaýnaýar. Gaty kän adam. Maşallah maşynam kän ýer ýok. Göreris näme maşynlar bar, näme maşynlar ýok. Obzor edip baha edip baran näçendim elden geldigiçe köpräk maşyn düşürjek bolaryn. Dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2002 motory 1.8-lik bahadam 4000 dollar diýe. E, degim ýagdaýy ýok hiç hili ýagdaýda. E, salon ýagdaýyny görkezeýin. Salon ýagdaýy, patolog, sidenýalar, torpeda. Probeg e, 348 195 probegi bar dostlar. E, aşak ýagdaýlary. Ýene sostoýanasyny görýäňiz, hemme zady ýerinde. Astra G. Ýene sidenýalar polny gelýär, polny gidýär. Ýerinde aşaklar görýäňiz, diska ýagdaýlaryny. Ýene arka ýagdaýy Bir altylyk ýazylgy ýöne bir sekizlik motordyr. Habaryňyz bolsun. İyi bagajyny görkezin şu taýda. Ýene bagajy. Pioneer kolonka bir sany. Gowy ýagdaýda. 4000 dollar diýe. Oňuşyk ba. Motor ýagdaýy ýene 1.8-lik motor. Opel Astra G ýyly 2002 motory 1.8-lik bahadam 4000 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Öz oglanlarymyz ylalaşyk bar diýe arkaýyn jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G. Hyundai Elantra ýyly 2012 motory 1.8-lik sep motor i bahadam 7500 dollar diýe. Degim ýagdaýy Hiç hili ýagdaýda ýok diýe degim ýagdaýy. E, reňki geçenmi? Haýsy reňkden geçen? Mokr asfaltdan aga geçen e, reňki hiç hili ýagdaýda e, problemasy ýok. Şu wagt hadawoýlary, zatlary, hemme zady geçen. Polny e, sürübermeli maşynlaryň biri. I ýenedem şu taýda aýdyp geçmeli zadym sep motordyr. Sep motor. Ýagny e, remen üzdü, o zat üzdü, bu zat üzdü. Boldy boldy brat. Aha. Ýokdur, ony aýdyp geçeýin. Daşy görnüşini görýäňiz. Reňki aga geçen. I şu taýda probegini görkezeýin dostlar ine. 260 519 Probegi bar i patology panoramadyr görýäňizmi? Polny panorama ýene. Iň gowy zatlaryň biri sidenýalar. Birçe sidenýa şu sidenýalarda e, azajyk problema bar. Ýene garaja salondyr. Ýene. Bärlerini görýäňiz. I alt skorsdur ýene. Alt skors. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. 2012 Hyundai Elantrasy ine. Daşy görnüşini görýäňiz nähili sostoýanada. I bäri arkadan görkezeýin. Ştoby arkadan hem görüň. Nähili widi zady. Ýene. Arka ýagdaý ýene sport. Sportiwny. Hyundai Elantra. Huh. Boşka bar eken. Göterip gidibermeli polny. Gaty gowy. Bir kolonka jaýlaram bar eken, kolonkam goýup bilýäňiz. Isleseňiz, islemeseňiz şunuň özem ýetýär. Söz ýok. Diskalaram normal şekilde. Çykdaýjysy ýok diýýär. Indi çykdaýjy bolar onça bir e, çykdaýjysy ýokdur hiç hili. Kän bir çykdaýjysy ýok. Polny panorama, şoňa bir gowy keýpim gitdi. Söz ýok. Ýene. Hyundai Elantra ýyly 2012 motory 1.8-lik sep motor bahadam 7500 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Hyundai Elantra. Toyota Camry ýyly 2018 motory 2.5-lyk bahadam 15000 dollar. Görýäňiz sostoýaniýasyny i salona geçeliň. 15000 dollar diýýär gapylary görýäňiz. I patolog ýagdaýyny sidenýalar. Ine. Ine. Hemme zady bar. I bärde 108479 probegi bar dostlar. Aşağı ine aşak ýagdaýyny görýäňiz. Ine bu ýany Evin kody. E arka ýagdaýyndan görkezeýin. Ine. Aşaklarına nasıllığı. Sideniyalar. Arka ýagdaýyny görkezeýin. Arkasam arassaja diýär indi. Polny e, bir malam sygýar bäri. Bir 3-4 sany goýunam sygýar polny. Gaty giň eken hem arkasy. Söz ýok. Faralaryny görýäňiz. Daşy görnüşini. Motory 2 ýarymlyk motor. Ýene. Toyota Camry ýyly 2018 motor 2 ýarymlyk bahadam 15 e, dollar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz Toyota Camry Jag GS 4 ýyly 2023 motory 1 ýarymlyk turbina motordyr Paket maşyn bahasam 12500 dollar. Görýäňiz turbo ýazylgy. I atpiçatkasam bardyr. I iç, iç ýagdaýlaryny görkezeýin. Patolokda ýene görýäňiz lýuk ba, patolok ýagdaýy. Sidenýalar paketde du görýäňiz entek. Ýene Siftronik ekrany görýäňiz ýene torpedoda. Probegini görýäňiz ýene. 3287 Kilometr ýörän entäk kän ýöremedik görýäňizmi? 3000 3000 kilometr o 3287 kän ýöremedik entäk. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine paketde du maşyn. I win kody. Win kody şumy? Win kody ine bir kasyny görýäňiz bärde ine. I bärden hem bar. Haýsydygyny bilemok şu wagt. I görüp bilýäňiz-de 2023-iň maşyny ine. I arka ýagdaýyny görkezeýin ine. Arkadan ine. Ine. Gaty gowy. Jack JS. Jack S däl-de Jack JS 4-dür bu. Bir ýarymlyk turbina motor görýäňiz ine. E arka ýagdaýyny görkezeýin size. Ine. Arkasam udobnyja. Ognuşitel i aşakda zapaskasyna çenli polny bardyr ine. Täzeje. Ine budam şuň aşak basyp çekäýmeli. Gowy nemelerden görýäňiz. Jack JS-iňkiler gaty gowy gelýän eken hem. Söz ýok maşyna. Ýene. I diska ýagdaýlary aşakda. Gaty gowy. Söz ýok. I motor ýagdaýyny görkezeýin. Motory görýäňiz, bir ýarymlyk turbina motordyr. I şu taýda. Mene. Entek paketde du maşyn. Ýene. Onu aýyryp sürübermeli paketlerini. Paket maşyn 2023-iň maşynydyr. Jack GS4 ýyly 2023 motory bir ýarymlyk turbina motor bahasam 12500 dollar. Lexus ES 330 ýyly 2004 motory 3 üçlük bahadam 10000 dollar paçka dostlar radnoý kraska degim ýagdaýy şu taýdan azajyk işlenen ýöne içe geçmedikdir aýdaýyn. Eýesi şoň ýaly içe geçmedik diýýär. Şu taýda bar. Diňe başga hiç hili degim ýagdaý ýokdur. Odam degim hasaplananok. Radnoý kraska i iç ýagdaýyna geçelim salona. Ine. Patolok lýuk bardyr görýäňiz patology. Sidenýalar gara koža sidenýalar. Ine bärde e, ekran zatlar bardyr ine. I bärde probegi 186 037 probegi bar dostlar. 186 müň diýip geçseem bolýar. I aý aşaklaň e, arassalygyny görýäňiz ine. Ine 2004-iň Lexus ES-i. E arka ýagdaýyny görkezeýin. Bagajy, ine bagajam arassa görýäňiz. Arassaja bagajy. Ine. Daşy görnüşi hemme zady ýerinde söz ýok. Iş taýda motoryndan bir görkezip geçeýin. Motory üç üçlük. Yine. Söz yok. Bir mur çıkagam şunuň wetdir bir mur. Yine motor şuň ýaly edip barlanýar. Motor gowmy gowy dämi? Suw goýýaň, suwa seretýäň. Ýa baklaşka düşdi ýa düşmeýär. Şoňa seredip görüp bilýäňiz motoryň işlenenmi. Remont edilenmi edilmedikmi ýa problema barmy ýag iýýänmi şoňa seredip görüp bilýäň. Ine. Söz ýok. Lexus ES dostlar, ýyly 2004 motory 3 üçlük bahasam 10 müň dollar dostlar. Radnoý kraskasy i eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 330. Nissan Maxima ýyly 2007 motory 3 ýarymlyk bahasam 5000 dollar diýä degim ýagdaýy näljim? Degim Nirden? Çep tarap yzyp gelýär, özi oňarlan. Çep tarap, ha, özi oňarlan, ha? İçe geçenmi? Geçmedik. Geçmedik. E, kraskasy näle? Radnoý ýa geçenmi? Radnoý. Radnoý kraskasy dogrymy? I salon ýagdaýa geçeliň. Salon ýagdaýy. Atpiçatka bar görýäňizmi? Maksimada. Be. Ýene gapylar. I patolok ýagdaýyny görýäňiz ýene. Lýuk bar, lýuklary görýäňizmi? Kiçijik lýuklary bar. E siz ýene ýagdaýlary. Ýene. Bärde ýene. Ana, o da açylýar ýene. Gaty gowy. Ýene. Söz ýok. Aşagynyň arassalygy maksimum. Ýene 2007-iň maksimasy. Ýene. Be. Görýäňiz muny? Panoramany görýäňizmi? Arka tarapy çarymlyk motor widi gaty gowy söz ýok. Widini. Nissan Maxima ýyly 2007 motory 3 ýarymlyk bahasam 5000 dollar I eýesiniň nomerini aşakda goýjakdyryn. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeliň. Lada Samara 2114 ýyly 2011 motory 1.7-lik bahasam 2600 dollar radnoý kraska degim ýagdaýy ýok arassaja 2114 görýäňiz i iç ýagdaýy Patolog ýagdaýyny görýäňiz, gowy işläpdirler. Patology, sidenýalar, ine torpedolar görýäňiz, aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Lada Samara 2114. Ine bärde ine kolonkalary bar, ine. Lada znak diskalary görýäňiz ine, pakryçkalary, zatlary. Hemme zadyny görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda. Ine. Arkada kameralary, zatlary, hemme zady bar. Lada Samara. Ine. Widini görýäňiz. Çot ýagdaýda widi bar. E şuny motorynam görkez geçeýin. Motor ýagdaýyny görýäňiz. Ine 1.7-lik motor. Injektor motor. Radnoy motory özüňki dostlar, radnoy motor. Onam aýdyp geçeýin. Ine. Diňe tozan basýar-da, arassalap, o ýanyna bu ýanyna seretseň, gowy Lada Samaralaryň biri. Ine. Lada Samara 2114 ýyly 2011 motory 1.7-lik radnoy kraskadyr. Iş taýda nomerini aşakda goýup geçjek. Lada Samaraň eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Toyota Camry ýyly 2018, motory 2 ýarymlyk, bahadam 15100 dollar, radnoý kraskadyr, diňe şul çalşylan, i şul işlenen, ikisi işlenen, çalşyp i awar e, kraska sepilen şu ikisine. Galan ýeri radnoý kraskadyr dostlar. 2018-iň Toyota Camry-si Lük Badyr S Cluster. E Gapylary görýäňiz iç ýagdaýyny ine patolog ýagdaýy sidenýalar koža bezprovodnoý zarýadçik ine avgon datçik i 38 müň mil ine görýäňiz milini görýäňiz bärde probegini ine i bärde aşaky sostoýaniýasy i bärde win koduny goýup geçjek özüňiz görüň win koduny Ine. Toyota Camry. Gowy ýagdaýda Camrylaryň biri. Ine. Gel. Kožasy gowy eken hem mýahki. Ýakymly. Ine, daşy görnüşini görýäňiz. E, arka tarapyny görýäňiz. Toyota Camry widi zady gowy. Ine. Dostlar, Toyota Camry ýyly 2018 e, motory 2,5-lyk bahadam 15100 dollar. Nomerlerini aşakda goýup geçsek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry. Opel Astra H ýyly 2008 motory 1.8-lik Bahadam 4750 dollar. Degim ýagdaý agam. Degim ýagdaý ýok. E, radnoý kraska i aýnalaram pol radnoý diýýär hemme zady 4750 dollar diýýär. I iç ýagdaýyny görkezeýin serediň. Iç ýagdaýy ene patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar Sidenýalarda birazjyk işleri bar. Probeg 200 216393 probegi bar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Ine. Gaty gowy Astra H-laryň biri. Men e, bilýän bu maşynlary. Men agamda bardy bu maşyn. Gaty gowy maşynlaryň biri bu. Balyga zada gitýärdik polny. Her ýere gitýärdik maşynda. Gaty gowy maşynlaryň biri bu. Astra H. Ene. Kemden kem e, dogry gelýän Opel Astra H-laryň biri 1.8-lik motor. E, bu maşynlardan kän däl. Ene. Üç taýda e, motorynam görkezip geçeýin. Bu üýtgeşik maşynlaryň biri de e, dogry kän dogry gelmeýän maşynlaryň biri. 1.8-lik Ecotec motor ine. Hemme zady işleýär, kondisioner zatlary işleýändir. I aşakda nomerlerini goýup geçjek, eýesiniň nomerini jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra H. Maşyn bazar gaty gowy gitýär. Söz ýok. Gaty gowy gitýär maşyn bazar. Aýlanýas, görýäs. Maşynlara bahalatýas. Siziň aýdan maşynlaryňyzy elden geldigiçe video alýas, obzor etýäs. Bir bärde bir otyny ine. Näme etýäň o? Salam bratan, normal. Ha, canlym sağlık. Kamera çekip oýnamışsın. Dostlar elden geldiğince video çekeceğiz. Devam edeceğiz. Opel Vectra'sı yılı 2003 motoru 1.8'lik bakasam 4500 dolar. Radnoý kraska degim ýagdaýy niresinde? Ýok, dogrumy? Hemme zady işleýär, kondisioner zat hemme zady işleýär, dogrumy? Dogry, hemme zady işleýär dostlar. Hemme zat ýerinde. Opel Vectra S. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Ene. 496600 probegi bar dostlar. Aşagynyň arassalygyny görýäňiz ine. Vectra ýazgyny görýäňiz ine. I arka tarapyndan görkezeýin. I bärde ine kofe goýulýan ine görýäňizmi? Ine. Gowja. I arkasynam görkezeýin. Garaja farlar. Opel Vectra'sy. Gaty gowy. Ine. Iş taýda. Motory ine. Motorynyň arassalygyna serediň. 1.8-lik motor. Ine. E kondisioner zatlaram işleýändir, dogrymy? Işleýär kondisionerler hem hemme zady arassalygyny görýäňiz motoryň hemme zady ýerinde. Dostlar aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra S. Hawa, Opel Vectra S. Ine. Gowy ylalaşyk bar diýä, jaňlaşyp ylalaşyp alabilýäňiz. Toyota Sienna ýyly 2005, motory 3 üçlük, bahadam 13 e, dollar. Radnoy kraska degim ýagdaýy näli? Ýokmy? Hiç degim ýokmy? Toyota Sienna dostlar. Patolog ýagdaýy, lýuk bar görýäňiz ine, sidenýalar. Sidenýanyň ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Aşaklary arassaja ine. Probeg 336962 probegi bar dostlar. Ine. Zawodskoý hemme zady. Malades, Sienna. Podnožka bar. Aha, öz açylýar. Ine. Hemme zady ýerinde. Sienna soraýanlara gelsin bu. Sienna soraýaňyz. Hatda bar-a şol diňe kommentariýada Sienna doldurýaňyz, Sienna, Sienna, Sienna diýip. Alyň size Sienna. Ýene gaty gowy Siennalardan. Ikim ýok. 2005-iň Siennalaryndan. Ýene. Gaty gowy. Daşy görnüşini görýäňiz, içini gördüňiz. Dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek, eýesiniň nomerlerini arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna ýyly 2005, motory 3 üçlük, bahadam 13000 dollar. Toyota Sienna ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahadam 12500 dollar. Radnoý kraska degim ýagdaýy nähili ýokmy? Degim ýagdaýy ýok diýýär. Hiç hili ýagdaýda. Salon gapylary görýäňiz. Lýuk ba, potology görýäňiz. Sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy 303984 probegi bar dostlar. Şunu öçüreli. I aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Arassaja Sienna. 2004-iň Siennasy. Bu açylanmy? Dur. Aha ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine arassaja sidenýalar arkasy ine gaty gowy ýagdaýda sidenýalaryň nemeleri gowy knopka o taýda. Zamoka çykmaçdyr. Koldan çykmaç. Diskalar. Yine bagajy görelim şunu. Bagajy. Yine. E, şulaň bagajyna haýran galýan da men. Gaty çuň. Görem. Kän zat sygýar da şuňa. Yine. Gowy. Çotki nemeler. Hey. Basılamıyor. Oo. Biziň ýalňyşymyzy görýäňizmi? Basmaly eken. Özi ýapylýar. Podnoşnigi bar görýäňiz ine. Agaja mündürip goýupdyrlar görýäňizmi? Toyota Sienna ýyly 2004. Motory üç üçlük, bahasam 12500 dollar. O Sienna i bu Sienna onuň bahasy 3000 13000 dimi 13500 dimi? Şuň ýaly e, mundan öňki video çekdim ony. Şuň ýalyrakdy, budam şuň ýaly. Ine. I ikisiniň hem aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz eýesi bilen. Heh dostlar, eýesi bilen. Dowam etjäs. Bazaram serediň sowulýar bazaram. Sowulýar bazaram. Dowam edeli. Toyota Dut Camry. Dut Camry'ni soraýarlar. Size gelsin bu video. Gaty kän soraýaňyz arassa Dut Camry goýaý goýaý diýip. Ine size arassa Dut Camry. Degim ýagdaýy ýok. Rodnoý kraska. Ýyly 2003 motory 2 dörtlük bahasam 9000 dollar dostlar. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaý e, degim ýokdur. Dostlar şony aýdaýyn. I salonyny görkezeýin. 9000 dollara Toyota Duty Camry görýäňiz. Ine. Sidenýalary. Ine. Torpeda ýagdaýy. Ibäde probegi 256632 probegi bar dostlar. Şuň ýalyrak içi görýäňiz. Toyota Duty Camry. Görýäňiz arka tarapyndan. Ine. Aşaklaryň arassalygyny görýäňiz, sidenýalar arassa gowy. Duty Camry ine. Ine sorýaňyz, ine sorýaňyz da Duty Camry. Duty Camry sorýaňyz ine. Ine bagajy görýäňiz. Gaty ulakan arassaja bagajy. Ine aşakda e, nemelerem bar, hemme zady ine. Zapaska diýdi. Ine hemme zady arassa görýäňiz aşagyny. Malades. Gapdallaryny ine. Dutki emri soraýaňyz. Ine. Motor ýagdaýy ine. 2.4-lük motor, arassaja motorlaryň. Ine. Motora düşünýärler ine. Gaty gowy motorlar. Indi mun otlamam görkez. Ine. Ine. Motoryň işleýşini görýäňiz. Motoram gül ýaly. Hemme ýeri gül ýaly dut kemri ine size. Ine soraýan Ine soraýan maşynlaryňyz ine Dut Camry aslanmoý sory gaty kän soralýan maşynlaryň biri Dut Camry kitabyna çenli ba ine 2003 görýäňizmi? Dostlar aşakda nomerlerini goýup geçjek. Bul Dut Camryň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry ýyly 2003 motory 2 dörtlük bahadam 9000 dollar. Ine size maşyn. Maşyn polny gutardy diýse hem boljak. Bazar soldy polny. Indi öýe gitjäs. Dostlar videomuz şu taýa çeldi. Kepka seredin. Kepka bolmasa kelle gaty erbet gün alardy. Videomuz şu taýa çeldi. Sizden dostlar diňe like, kommentariý ýazmany i abone podpiska etmäni ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Videomuz şu taýa çeldi. Daşoguz köpugurly söwda bazary görýäňizmi? Şu taýda. Dostlar häzir öýe gitjek. Videomuz şu taýa çeldi. Janyňyz sag bolsun. Indiki videolarda görüşýänçe öz pikirleriňizi kommentariýada ýazyp geçiň ha. Dawa, saglyk. Gitdik onda.